insanlardan birinci sefer Hudaý Tebarek ve Teala'nın gaty aziz we muhterem bolansaň, Hudaý Tebarek ve Teala olan emmallaryndan gurçugy hiç moýanatmaýa, salym saklaýa. Enbiyalar sanaýly biz bolup bilýärmiz şimdi. Kitabyň açyny ora. Enbiyalar, evliyalar, şuhadalar, hafiz qariler. Qariler ey musulman dawallar, qariler erdiş goýuly şulara. La agal ýatdan oňulmakda ýüzünden oňurjak barýar qariler we o birde ulama-y rabbani, bir alimi ki ilmini fakat Hudaý direkli seçýän mesel berdime. Tebe bolmasa ne dewletden, ne merdumden hantama bulman Hudaý direkli etýän bolsa, hatta ki öz aleyhine de bolsa, öz oglunyň aleyhine de bolsa hukmetýän şeriata göre şol adam alim rabbani o da cismini gurçuk ejek däl diye. Emma bir ulamalar iki, bir ahullar iki, halka aýtma bolsa gaýgyran okla, öz damarynda ejek bolsa şeriaty batyrýan bolsa, ol ulamalar belki at diye adamlardan da petemretlik boljaklar. Ona haberdar bolayım. Şula inşallah tebarek ve teala enbiyalar bizde tamam yok, evliyalarda şu zamanda tamam hevran, şehitde hiç yok bu at, qari ulama rabbani imkanı bolsa bolamaly. Şolong tamamını gurçuk ejekler. Uhud meydanına, jeng Uhud'da şehit bolary jaýlanypdyr. Ýa-ni 100 ýylyň töwereginde, ýani tariban şol şehit bolandan 1300 ýyl geçenden sonra musulman dawallar. Ýani 1300 ýyl geçenden sonra ýol derekli ýa meýdany giňilçek bolup ýer gadallaryna bir şehidin jesini tapdyr ki täze düýnelen ýanak diýe. Düýn jaýlanan ýanak diýe. Hatda elini garny şemşir degenmişdik. Kafirler şemşiri elini şu at pakayıcıdan mani karnına koyulmuştuk. Sonra şu at yani 100 yıl medenide Musulmanlık atıp öten şu şehit tafallarında bir Musulmanın biri elini cahilici doğrulacak bolanını elini kaldıranını eteğinin kan çoğmarı duruptur. Elinin emanı kan çoğmarı duruptur. Şehit bolupdur din yolunu ey Musulman dawallar. Gel bide de din yoluna şehit bolmak hatmen kafir bilen uğraşmak diýerdir. Bir jaban oglan ike kiçikliginiň diniň ýerinde bolup da inşallah hafa bulaşmany. Din melek ölse şoňa da şehit diýen riwayet bar Musulman dawallar. Şoňa da şehit diýen riwayet bar. Gelin gayrat edeýin. Şunjara şehitlerin cesetleri taýip tapjak diýerdir. Torbete jamda şu wagtda baryp soranmaly. Şeyh Ahmet Camii'nin kabr-i şerifinin yanında hem bir saksaz direkli kumanlarına bir denanan ceset tapılıptır diye. Ki ölenini 50-60 yıl şayet kerrağı adrak boluptır diye. Ve her hal köp vaat geçiptir. Emma ceset salınmıştık. On hanavarın tapıp izarlap sorarlarında şu nehmet yer şeydelerine hafıze-i Kur'an diye. Müslüman da olur. Bizim aramda bar yol. Oňorjak gıdadymyz hafıze-i Kur'an, Kur'an'ı yat bilýärmiş diye. Gelin eger ýaş geçen bolsa da Kur'anyň kelimelerini yat bilmesek de emellerini yat bilelim. Kur'an'a göre emel edelim inşallah biz de şonjary bolar. Hafıze Kur'anlary okuyan Kur'anlaryna emel etseler elbette. Okuyan Kur'anlaryna emel etseler şolun içindäki Kur'anyň hurmatyna olan hiç muga cesedini gurçuk ejek däl diye. Emma Kur'anlaryna göre emel etse.